Assalamu alaykum, aziz adamlar, hormatly mehmanlar. Kahraman arkadamyzyň bir ajaýyp sözi bar. Biz öz medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşun adamlarymyza buýsunmagy hakdadyr diýe. Ene şunam biziň aýdymsa sungatymyzy ösdürmäge özüniň öňjeli goşun Ustad Halipa başymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň ýubiley ýaş toýy. Bizim tüýsüremizden Halipaň adyndan, Agdabir maskalatynyň adyndan toýmyza gatnaşan ähli hormatlanýan kardeşlerimize, hormatly halipalarymyza, toýmyzyň gadyrly mehmanlaryna ajaýyp agşamyzda hoş gördük diýär. Indi bir näme soňrak mehmanlar jemlenşerler, ana şonu şunky dawramyzyň sebäpkary Halipa Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň özüne şeýle maşgala agdatyny dawramyzyň başynda söze geçirer. Oňa üçin orta ähli mehmanlary Saparowlaryň maşgalatynyň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Aziz adamlar, bugün Halipaň ýubiley ýaş toýy münasibetli bagtyarlyk döwrümizin gönünden gönümi ýewet bolanşy owadan altyn toýy mekany kapylaryny giňden açdy. Emme mehmanlary biz ýene bir ýola hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Oňuza goýulan nazyny himmetlerden gatar kynyň şu oturmaňyzy haýyş diýäs. Näme Halipady en gowardy ulary ýolýas. Döwran Halipa ýaşyň uzak bolsun, amjanyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, maşgalaň arasynda başyň dik bolup, genejem bilen bile oğullyk ýyllaňyň nesip bolsa Allah berse, agtyjaklaryň gowy günleriň şaýady bolup ýaşamak üçin Allah jan size de uzak ömür bersin, maşgalaňyz abat bolsun. Elbette ne şun görşüňiz ýaly Halipaň awraýyny edil şunki ýubiley toýdan görmek bolýar. Elbette Halipany biz aýdymyş hökmünde tanaýas, ýöne yürüte näle bir değişken onun sahanatlygyny yürüte şunki 1 aprelliginden bilemeli. Şun 1 aprel hakykatdan bunki ajaýyp dawarada näle diýen ähli ýyldızlar, ähli bagşylar, halipalar biziň dawaramyza gatnaşýarlar. Şunki ajaýyp agşamda aýdym aýdalar, tanys ediler. Saatlanlar umuman şu ajaýyp gijäni iň bir ýatan çykmajak pursatlaň birine wetemeňizi tüýsürekden arzu edýäs. Kahraman arkadamyzyň bize sowgat eden ajaýyp döwrüni wasp edýän ajaýyp aýdym bilen dowam edýär. Hakykatdan mehriban adamlar gaty bir gowy döwürde ýaşaýar. Şunuň ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredýän mehriban arkadamyda bilçäk alkyşaý diýär. Eýdi arkadamyzyň elmedama iýil ýurt bäkbidi beýik tutumlar mundan beýlem rowaj alsyn. Biz orada sunuň diýişgärleri arkadamyzyň ajaýyp döwrüni, galiberde türkmeniň medeniýetini, sunuňatyny, edep ekramyny dünýä wagt etmek boýunça öz goşanymyzy goşarsyp ananlarymyz gelýär. Döwran Halipada mundan beýlägem ul üstünlikler arzu edýär. Hoşowady bagtyarlyk döwrüni elmedama belentden ýanglansyn. Dawaramyzyň başynam bir asyrly däp bar. Her bir toy dawara Kahraman arkadamyzyň beýik ötüşi ödgöşlerini taripleýän ajaýyp aýdym bilen açmak bir ýurdumyzda ödgöşi asyrly däwe urly. Şol asyrly däwe eýeribem şunky dawaramyzyň başynam şol beýik ödgöşleri başlanan ajaýyp aýdym bilen açýar. Baýdym biziň meşhur bagşymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Hemra Recepov ýerine ýetirer. Dinläň lezzet. Zehir bilin atın beslep, aylanyp ýör köpet dagy, saglyk ýolu arkadagym, finlap otyr gül diýary, eýleň balkan beýleň libap arasyna ahalini, taşogudy hem marini, birikdirýän paýtagym bar. Beş vilayet bir cemmonu, arkadaga tawul diýer, halkyň seniň ihhlasyna demmet bilen jogap berýär. Beş vilayet bir cemmonu, arkadaga tawul diýer, halkyň seniň ihhlasyna demmet bilen jogap berýär.
cevap berýär. Beş vilayet bir cemmolu arkadaga tawul diýär. Halkyň senin ahlakyna rahmet bilen cevap berýär. Mihmanlar ýanda baran başynda ýatlatdyk. Bir mihmanlar jemlenişden ana ondan soň biz Türkmenistanyň at gadynyň artisti Halipa Döwran Saparowyň ödüne sözi geçirer. Ana şonu da şuň toýumyzyň başam açyk diýilip yglan ediler. Oçigidin bidu ati mali bolmaly. Ýasyk taşıyan ýollaşy ýary bolmaly. Ellerinden hüneri kari bolmaly. Ine şudur bu dünýäň manysy ýigitler. Meniň tede maslahatym. Ýigitler, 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 ýigitler. Dünyada idgalları bir bağı kimse. Dan seherden ir turup rızkıl tapındı. Karan işlerden daş turup ondan kaçındı. Yine şudur bu dünyanın manisi yigitler. Menin tede maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Doğan kardeş oğul gıydın yerine bolsun. Yaş ulu yaş küçülere hormatın bolsun. Edelişin nesillere yadigar kalsın. İle şudur bu dünyanın manisi yigitler. Menin tede maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Ile mehman adamlar da var utlap Halipa diktirme Türkmenistan'ın atlarının medeni dişleri Kadir Atabay futlar. Çok sağ olun. Ama idi mehmanları şuun yine ben hormat koyan idiyim. Döwran Can'ın 50 yaş jubileyi götürmeden hoş gördük diye. Hemişe maşallah ağda bir kokum durdum. Hoş okumru yalı bilecek olu. Baktınız daş yarım yaylatın iyidir. Oy tebi. Yalan söyledi herhalde. Halipa, hem toyma bir akpatım, hem gelsine bir toyma kutlap berek. Bu kim? Gıytkası, top ayratı yere de gıytkası. Tuğunuma şuun toy onna da senetkar dostum Döwran Saparov Türkmenistan'ın at kadınan artisti toymudun adını mekmanı bir yürekten el çarparayım. Senetkar dostumuzun şuun 25 yaşı doldu. Toy davara şahatlık şoň şünem men şuurky toy şuurky davarany yürekten gutlayan uzak ömür sağlık şahsızlıklarının arasında dostlarımızın arasında iyiliğinin arasında mertebesi verin bolsun doğrudan Döwran Can hemme hormatasıyla münafik birden beri
O aydımşıymalı. Yine şunu görüyen mi? Hem mesela aydımşılar, sağdanlar, tuvalemene, diktirlerine, naybaşı diktirlerine, toylamına, arıp barıp durulur. Ne hayli gödürülüp, yine bir gedek tüysürüpten otlayan devranzami, İngo, infisi arduğulamız bilinle, koşukum riyali, yaşlar dibine devam eder yaksa. Kötülemeler. Zaten yor Halipa Zuhat 20 siyaset diye doğru mu? Hakikaten Halipa. Devran Halipa 50 yaşında 20 siyasete yürütüp 60 siyasete 40 yaş. Doğru değil mi? İkisini de akışta para yaşayan ya doğru mu? Yaş örneğe gidip Halipa zaten oldu neyse kulüp mümkünse adam tüyürte neyse yaş örneğe diye de zaten oldu. Ama ikisi avray oldu. Şimdi davranma devam ediyor. Yakın ismi geldi. Tanrı'da Türkmenistan'ın at kalınan artisti Ebra Recep. Recep. Gel peygamber bir kesbetli Gel peygamber bir kesbetli Kefeniyle yalı geçti Ol adamlar bu dünyaya Muna gelin gelir geçti Muna gelin gelir geçti Ol adamlar bu dünyaya Muna gelin gelir geçti Muna gelin gelir geçti Geldi Bilal'im mirlimli Bunlu dağlar anvar anvar Bunlu dağlar anvar anvar Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Mutadiyer düştü yola Mutadiyer düştü yola Dönüştüler Allah bile Dönüştüler Allah bile Hatatından alıp kolu Mutayine bakıl geçti Mutayine bakıl geçti Hatatından alıp kolu Mutayine bakıl geçti Muta boyun bakıl geçti Baktım o lütfünün haktır Hakkını kim veren yoktur Bu dünya kime mirattır Buna gelin gelir geçti Buna gelin gelir geçti Yalancı kime mirattır Buna gelir gelir geçti Buna gelir gelir geçti Himmemizin məlim Norşiyalı, Siyilak'tan Sarpadan yükleri yetik, hormatlanan sapa harfların adı bir ocağında bugün ayratin bir gün geldi, şahatlık geldi, toy geldi. Elbette toy geldi. Bizim öz adımızdan bir zatları soğuk edetimiz geliyor. Neyme soğuk etsek kek. At bersen arzu. Doğan merten o da tozcu. Deniz veriliysek düğü görünüp dur. Mehribarlar bir dağ verilliysek dağının depeti görünüp dur. Nemedir? Bir zatlar alıp soğuk edilliysek Türkmençilikte yerde koysan silalar, yukarıda koysan yelalar değil ya. İnan yalnız mı? Biz bütün dünyanın soğuk verip bilerdik. Yönü şunki acayip maşgalanın özü. Devran Halifamının has özü, alaytadı, özü sadalıktan, peyaklikten, güzellikten yuğulanmır ulu dünya. Elmadamada dünya olup yaşatırlar. Toylarımız toylaşsın.
Elbette bunki dabara şeyle var. Menne iňmir ýakymly ýatlyma galdyrar dip umyd edýän. Näme üçin bilýärmi? Ne için? Sebäbi soňky wagt şo bagsy nirdeke diýilen soraga men şun jogap tapdym da. Şo bagsy şol diýişkär nirdeke jogap diýilýäni hemmeti şun ştaýda eken. Ine ılayta da ayna nuri var eken adere. Ayna nuri var. Ben 2008 yılda gördüm. İdisi kinol go yardım uğratıkam ben kulluk etip gördüm. Yardım uğratıkam nariyatlı Türk'tüm. Üstünden 12 yıl geçti. Edil şu kalan yerimi idinden oraya diye Allah. İstat ütkömenler. Deret yıl kırsam söylüyorum ki yağıştığım söylüyorum ki Fatsının renkem söylüyorum ki renkem söylüyorum ki eşiklerim söylüyorum ki İstat ütkömenler. Eski mümkün mü? Hadi yok edil. Bir fason ütköp. Yok İstat bırak. Aytem mümkünlerim yaşarttı. Awa. Emise surken o adam ol piyasa. Awa. Canına sağ olsun. Ömrüne uzak olsun. Aydınmayacak değil mi? Şun. Onna nagram ihmallar häzir şun abysna dogluňun sowgatly gelýär-de. Hawa sowgat gowşurlýa, halifa sowgat gowşuransyňyz ýöne. Halifamyzyň näli dogluňyny ýubileyini siziň sowgat almaga doly mümkinçiligiňiz bar. Elbetde. Näme? Aydar. Alaytada esasy ilkinji sowgady denan maskala gowşuran diýdi. Gelecelerimiz alıp bilýär. Sebäbi ýadyr berdi. Ýürüýte Döwran Halipaň öz adynyň 22 ýyl bundan alyp goýan sowgady bar eken. Samarkanddan getiren sowgady. Ýürüýte hawa Moskowski sowgady bar. Onuň Halipa diýdim Moskowski näme sowgat diýdim ol zagatka, ol surpriz diýdiler. Onuň men pikir etdim ol Moskowski näme bolup biler? Mesela Moskowski şokolad bolup biler. Ya Moskowski gydylan bolup biler. Awa ýa-da bir Moskowski Jiguli maşin. Ya Moskowski bir material. Ýa-da şu Moskowski koçan ornan bir elitka bolup bilýär. Edil Döwran. Ola däle. Umuman ýöne ýagşy dilekde bolaly. Häzir ilkinji sowgat durmuşa çykan bolsaň bagtyňa çüwdigi. Diňe geleceleri değişti. Ürüflerin geleceler diňe değişti. Direkt yıkacağım şular. Edil nahar çekilen wagtyna gabat gel. Häzir sowgat gowşuruluş tawarasy bar. Olam diňe gelnejelere gowşurulýar. Ünferin şerti. Geleceler. Kimin telefonuna gaýnatatı bile düşen selfie suraty bar orta şoňa sowgat bar. Gaýnatagy bile düşen selfie suraty bar. Näme gülýän gelece? Üçünümüz bilen aýdýar. Gaýnataňyz bilen çön selfieňizi görkezýäňiz gülýär sowgat alýaňyz. Gaýnataň ýok bolsa Ýürüýte näme? Gaýnataň ýok bolsa näme etdiler? Barka düşmeleken. Näme? Bamy? Hani görkez? Ýok gaýnynyň bolany. Gaýnyň bilen gaýnataň bileje suratmy? Ýok, siziň nene gaýnataňyz bilen. Birinji planda ýa siz bolmaly ýa gaýnataňyz bolmaly. Ýokmy? Şu konkursun adı Agdy Birlikde ýöne şu wada çelli şol suraty görkezip bize ýürüýti sowgat alýan ýok, rekordy döwen ýok. Ýeňilleşdirýän. Onu ýeňilleşdirýär. Egerde gaýnataňyz bilen düşen selfie ýok bolsa onu ýeňilçek variant gelneşik. Ýeňil varianty ünferim iki dany elti bolup bir-birine feredip begin düşen suraty bolsa da bolýar. Oy. Aýdym kynlaşdyrýan ony? Ha. Uçu gaýnatalar bilen düşen gowy. Onu sonra gelece. İki el bolup düşen suratyňyz barmy? Begin birek aşit. Wapşi ýok gördüň dämi? Edip aýtşyň gördüň dämi? Yok ben surat iki el bolup surat düşdüler. Bir ýyl gyrda bir ýyl ýa-da. Indi ona sowgat bırak. Halipalara ya şunu ağalara ver. Bolly. Sowgat bayramsa aldan oýdýar işte. Mehram ihmallar sowgady biz öz ýanymyz bilen alky bilmeýäs, jüwe görýän ýaly bolýar. Biz onu edip bilmeýäs. Ýok men suraty biz sowgady gowşurmaly. Egerde finallar sowgady almasa onu biz ýigitlere gowşurmaly bolýar. Onda ýigitleň şerti şeýlere. Ağalar Moskwa sowgat 22 ýyl sowgady. Ýürüýte ağalar ülserdiňler. Haýsyňyzyň telefonuňyzda? Hay kaka durdy Halipa aýdarsyn. Haýsyňyzyň telefonuňyzda gaýnanyňyz bilen düşen selfieňiz bar bolsa sowgatpa. Kaka durdy Halipa. Raw kaka durdy Halipa. Kaka durdy Halipa. Gaýnanyňyz bilen düşen selfie suratyňyz barmy?
O dur vapşe telefon yoktu diye. Şolyan na o. Telefon yoktu. Umuman yok da karoçu. Dün bekardenle toydu bir getir korközü. Ne dedi men kaynenem kaynatam bile düşe suratım var dedi. Surata seyrettim hakikaten kaynene türen kier çay serial görüp çay çoğdu bir gelin. Benim aytım gelince kaynenem bilen ne? Suratta kaynatan bolmalıydım. Şu ağırda pasu duyup duran bizim kaynatamız deydi. Şolar yani ortada bolya öyle onun yarına çevi vaktinize kaçan gelip surat korközümüz yürüyütü Devran Saparov'un adından 22 yıllap saklanan kımmat bağın ütköşük soğudu özünüzde yadigarı kaldırıp bilerdiniz. Saparovların döwlet dozoruna toýlanaýan şu ajaýyp toý münasibetli garnaşlar, dogonlar, dostýarlar, kärdeşler, döwlet dozorunun iň ýakyn adamlar toý taşanymasına jemlenirler. Hemme mihmanlara iň gowardylaryny aýtmak üçin toý eýetiniň özüni mikrofona çağırmakçy. Türkmenistanyň at gadanan artisti Devran Saparov. Devran Halipa. Merizan tawol. Hemmeňize salam aleikum. Şu nähli ýakynlym, mehribanlym, dostlym, agylym, inilem. O üçti. Men odaly bilen şu filme başlamakan şu wagtlar özüňiz bilýän da biraz gowy dünýäde gowy. Ýöne biziň ýurdumyzda Allah jan şolatlar ýok. Oňa da mehriban arkadaşymyň ul rahmet ýatyr. Allah jan sağ bolsun, başı dik bolsun. İşler röwaç bolsun, Allah jan görjegdiňe gowuluk bolsun. Hudaýym hemmem gaplamda toý bolsun. Ondan ştaýda gelen mihmanlaryň Merizan her biri meni özüne yüreğine yakın görýändir. Meni bilir şolar ýaly her biriňiň yüreğimde aýratyn ýeriňiz var. Halipalar, şägertler, deň duşlar, oglanlar, gyýylar, daýlar, daýdalar, kılaatdaşlar, kursdaşlar garab. Hemmeňize sag bolun. Allah jan siziň gapalyňyzda toý bolsun, bizim hyzmatda bolalım. Bize de gatnaşmak müýesser etsin, janyňyz sag bolsun. Merizan şuňyan o Üyüşüp şartlanalıyın, toylayalıyın o. Hemen kapılan toyları olsun, yankı dişim yalayın, bize de miyetlersin, sizin toyluğunda katlaşmak, sana da ayretin sağ ol, hemen de ayretinlikte sağ olsun aydiyan, oğlunlar, hemen yüreğimde yeriniz vardır, oğlunlar gıydılar, yankı dişim yalı, halipalar, şagirdler. 30 yıl ver toya gidip görün olma, mikrofon eline veriyorlar olayım. Aydım aydık, iyilim toyun aydım aydık kaydan yallarla, varıp ben aydım aydık, kutlu olsun kaydan yallarla. Aynı men, amcan, bugün men aydım aydım, onu sonra, ortak bolsa, şey deyin ma, tayarlıklı al yumurt kıçmedim diyen olayım. Donmalıyın, şoğun edeliyim, tant edeliyim, deyin zalalın şoğun. Olanlar bilin daşıda da utra, yatan şık yakın kaygı alada. Cüce balon şaşlı gündüz gece bulama, benden öyle geliyen şeyin tamamına. Barama yüreğim atma barama, var iş bitirmenin kaygı alada. Şanlık belini yetmek doğru tere yıllara, ağlı bir bolsa işimin kolur buruna. Oğlanlar bilin tap, vaktımadı hoşlap, geçiriyat neştap. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yatana şenli, geçin yatlar. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yatana şenli, bolyarla botar. Oğlanlar bilin taşıdı da utra, yatan şık yakın ve kaygı alada. Arak şıra miskirin düşmeşe buluna, kandan üye geliyen şeyin tamamına. Barama yüreğim atla barama, var iş bitirmenin kaygı alada. Şadık beni yetek doğur tere yıllara, ağlı bir bolsa işimin kolar uğruna. Vay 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 vay.
otur yarık alıp bitti yittehedi artan dur dişliği dedi mergenini alıp kim şıgrali imkanı varmı yaddan çıkarmaya reis batırı alıp kim toylayını kim duran kazini yaddan çıkarmaya şorlu batırı onlar bile taşıdı tavta yakın şık yakın gayga alada alıp sıra gündüz reis bulama yandan öyle geliyen şeyin tamamlama друзьями в ресторане до утра когда спешить не надо никуда встречай нашу любое время забыла и Каспийский берег на закате дня Ali bir yaşımı benim oldum. Gözümden de doğrup oldum. men gowur yaşayardım diye dölüsen lan kavur olmadı mı kavur Boş vaxtımın kəvaqıt oğlanlar bilintar Altıma dey xoşlar, geçer yer yaşar Güven o dostlar üçün, oyun edip gülüşün Otur yandan şenli, geçeni yanlar Güven o dostlar üçün, oyun edip gülüşün Otur yandan şenli, gol yarlı botar Oğlanlar bilin daşıda da uçurar Yağdan şık yer əqlə qayğanada Cüyli kanam şaşık, tütmeci doğrama Dağdan düğe geliyen öyde kanama Друзьями в ресторане до утра когда спешить не надо никуда встречай нашу любое время забыла и Каспийский берег и Каспийский берег и Каспийский берег на закате дня Oğlunun sana sağ olsun. Merzan men ştaq öd maşgılam şagıratım gele eger mümkin bolsa şu wagtda bir oğlum gıylım iki oğlum var. Ştayda bir Merzan paka geliyen şäle bir anekdot aytyp bereyin. Eşdilýärmi ne göreyim meňde. İki tane goňşy var diýär, Bäşim. İki tane goňşy var diýär, biriniň 10 ogly var diýär. Biriniň menkel bir ogly var diýär. Onuň ýa 10 ogly diýär, günni daňa tiýä bolýan kakalaryň arkasyna hop edip howla aýlap ýörler diýär. Yere goýman. Onuň ýa bir oglyň kakasy diýär, görýän biýliň şagan kakasyny ýerde goýýan näler diýse diýär. Wa kakazan menem götürjek bol ýeke zaman ýok da muňa. Onu menem götürjek bolun men ýeke. Ay onu da göwnüşini kakasyny arkasyna hop edip ýerden bu da daň bilen turup ýan goňşular ýaly kakasyny arkasyna minir baýlap urapdyrdan. Onu 20 minut ýaly götürüp dur bol ýa-diýanlyrda. Goňşularyň ödeň duşlaryny gyýrýar diýär, haýat ýok diýär arada. Arada kakasyny ýerde goýaň da maňa kyn bolýar diýip bolun. Ýok men ýerde goýup bolanok diýär. Ana hem şin bolanok diýdim, men ýerde goýdum köpelýär diýär. Gönül ýan bolmaly ýerde goýduklary. Ondan oglup degişmeder oglanlar. Janyňa sag bolsun. Ýüzüňe gülüp dursun. Merenjan. Köp sağ ol, köp sağ ol. Haydi ulan halife dedim yerde goýulan orada. Saparsan kan dogonlar vardı var. Döwran bilen söhbet döşük taýarladyk gelneje. Şonu aýdýa. Tasdan Irkutsk'a galypdym diýär ýöne ejem jaňa dip gel oglum gel ýerden gaýtdym diýär. Gel oglum ýerden gaýtdym diýär. Merenjan bagyşla arasynda şunal sözüň böleýin bolmaram. Şunu 1 aprelde bir ýyl alanýan günne. Aslında 1 aprelde doglan adam bir zıp durun yalançy boljak ýallar, şunu oramak diýen bolaýyn. Gönül aýan men. Ya Döwran Saparov diýilen hakykatdan bir hiç kaçan ağlamayan doğruçul adam göden öyle der. Yaxşı. Hani mehriban ine. Ne mi değil bana? Döwran can balam, yaşın kutlu olsun. Yine 5 yedek şun ýaly ýaş oğlum. İzcan sağ ol men vampir eşek de 250 ýaşym alla. Hani ho. Men öldüm demesen aýmy. Her kim diýär Döwran halife 25 ýaşla men diýär. O sebäp näme diýür diýär? Kimiň tagallasy bilen şeýle bolýar? Elbetde o gelnejemiň tagallasy bilen şol. Şol deme gelnejeme başlap aýdym, muňam şol film. Şunu ol gayret eto.
Ökman öweli. Gelinize kutlu olsun. Döwran ýaşyň uzak bolsun, çağaçyklaryň arasyna başyň dik bolsun. Dillaçan. Kakacan doğulan günün kutlu olsun uzak yaşa. Kaq uzak yaşa görjäňdiň ogluk bolsun. Siz ýaly kakymyň badygyny begenýäs. Da awraň mundan belent bolsun kaka. Anne boylu oynama yani öyle. Men doğanım var diye näme diye. Gel berik gel fen gurlu. Oşlat Ayşe kol bilemet durmuyor şöyle. Öyle jigimjan döwran ýaşyň uzak bolsun, görjäň gowluk bolsun, çağaçyklaryň arasynda ilmidam başyň dik bolsun. Şu biziň hemmämiziň aramyzda sen. Tamam. Şey için biliyordum hadi ha. Indi Ferhat gel berik melejegim gel. Gel berik. Veysel mi deytayım ne diyeyim mi onu? Mana mengden olsa ağlar bir yılda durmalı olmalı bu kıyılar. An kıydım hani? Kaka döwlan günün kutlu olsun. Sana dönün kıydım. Men inleman bağlan gel. Ağamcan uzak yaşa görjäň diňe gowluk bolsun. Durmuşda üstünlük arzu edýär. Tamam. Öller alır videolar o tarafta durandır kamera. Hormatly ýany kardeşleri, ajaýyp akşamda gatnaşýarlar. Elbetde Mergenjan, häzir şolary gerek geçirayly. Ökman Kadir Galipe Ökman. Ya baba ýaşy. Abrazyny kıywatynyň arasyny böleliň eýdi adamlar. Döwran Saparowyň bizim hormatly halipamyzyň kardeşlerine, halipalaryna, şägertlerine, umuman ýurdumyzyň belli aýdymçylaryna, sadanalaryna, alpbarjylaryna, foto, video operatorlaryna, Wäşiler ama. sen wäşimi? Yok, Murat Bappe. Aktörlere, Aha. hem de ses operatorlaryna, umuman toýa hyzmat edýänlere söz geçirilýär. Ýygynalam ýürüýte kardeşler şuň biziň meşhur bagşymyz Türkmenistanyň atgadan artisti Hacıyad Mehmedow şoğun aýdym tanşdalaryny ýerine ýetirip berer. Onda ilk bilen adamlar hemmeňize salamu aleykum, akşamyz haýyrly bolsun. Görüňä bugün Döwran enjigimiz 50 ýaş apdyraw. 25 ýaş. 25 ýaş. Men ýadyma düşýär 90-njy ýyl men ýanyma gelende aýdym aýtjak. Adyň näme? Döwran. Familiýaň näme? Saparow. Goýsana Allama Saparow derdiň bana pasportyny getirdiň ol. Ýok, pasportymy getirdim Saparow. Ondan bäri göreýär 30 ýyl geçipdir. Şoň üçin Döwranjan bütün Türkmenistanyň owadan toýlaryna, bayramçylyklaryna hyzmat edip, şu neçeli halkymyza öz watanyna hyzmat edip gelýär. Hemmämiziň adyndan siziň ýüregiňizdäki edýän arzularyňyza goşulýan özümden hem Döwranjan ömrüň uzak, ýaşyň uzun bolsun. Nesip bolsa aktyklaryny, çoğuluklaryny görmek nesip etsin. Ýene-de aýdym saat sungatda ulu üstünliklere ýetmeňi tüýt ýüregimden arzu edýän. Ýaşyň uzun bolsun. Köp sağ ol Alipa. Sağ ol. Sağ ol. Akipler Video Studiosy, oň adyndan direktori Hazy Nurberdiýew kutlaýar. Döwran ağa, ýaş toýuň kutlu bolsun. Allahan hemme gowluklar arzu edýän. O wadyň belentden ýanglansyn. Janyň sag bolsun. Sağ ol. Ýedigen Video Studiosy Beki. Ýanyna diktan betidi. Halifajan janyň sag bolsun, ýaşyň uzun bolsun. Mergen Hacı bilen dat gepleşip taýarladyk YouTube. Goýarnys görersiňizler. Sunuga diýişgärlärme gutladyp, bagşlarsynızlar. Gutladyp ýetişenlärme ýetişdim, ýetişmediklerime bagşlarsyn. Düýünjük bolduk. Kısa boldy. Diýjek bolam ötünç dogry ýani. Özüm hem düşünmedim diýjek bolam. Durduýevden öň ýanyna dören berdi Durduýew. Ben şu wagt bratişkamma geldi Durduýew diýip. Gel berçä gel aýda gel. Şuna biziň mehribanlygymy Oğuryan ýigitleriniň biri. Owa ýyl içinde adalan
Döwranjan yaş toyunda. Döwranjan toyun kutlu bolsun, düşümlü bolsun, ömrüň uzak bolsun, çağalaň arasynda başyňdyk bolsun. Şu 50 yaşta plan kes diýdirilseň, şol gatully okanatda, şol ady alan ýigitler senin. Geleceğim bundan hem gowy bolsun, awraýly bolsun. Türkmençilikde bir zat diýil. Türkmençilikde bir zat diýil. Şu 35 yaşta yaşyň bäri ýüzünde, aňyr ýüzünde bir haýsam bolsa bir uğurdan adalyp bilmedik ýigitden hiç tada garaşma diýdi. Sen 30 ýaşamakan adyň alyp bolansyň. Onu biz bilýärse. Bunun tölemen 6 ýaş toyuň geleceğim ýöne 50 ýaş diýip oňa neme depkiniňi gowuşdurmalylar. Sebäbi William Shakespeare diýip eşitdiňmi? Şoň mara Atella diýen piýesasyny eşitdiňmi? Atella, Desdemona Atella diýip. Şonu 80 ýaşyndan soň ýatypdyrda. Owa, ondan şonu gözüne tutdu, biýilen goşady arky. Owa, şonu gotuň üstünde işler bar. Senin köpüň adamdy, köpüň bilen köpçüligiň bilen bolýar. Janyň sag bolsun, maşgalaň awat boldun. Her kim oda ýetirdim. Köp sağ ol Halipe, ýaşy uzak bol. Aynen, arasyna goşulman hakkym barmy? Şu sen diýeni biz üçin. Men agam o, hem garnyş, hem agam diýsen bolýar-da, hem halk ýaşuldy. Halk ýaşuldy, il ýaşuldy. Käwat bir zatlar aýdymda 15 ýyllap, 20 ýyllap ýalňyş aýdyp beren zatlamada agama sorasaň bilýär. Şu ýanky soranjaň bolun diýen häsiýet şunda bar. Kişilik bilen ok, agam şol aýdymda planladyr. Hakyky. Nähili, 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 eýle beýle ýürüýti oba baryp, öýe baryp, ýoksa men şäherde ýaşamak, obada ýaşaýar. Şonu kişilik bilmän näçe gedek öýme baryp öwrenýär. Şolam gatully okanat. Sen güýçlüligiň alamaty da şol. Soranjaňlyk. Öz awraýyň üçin diýen şonu. Hakyky. Soranjaňlyk diýen hakykatdan hem ine, hakyky soranjaňlyk Halipada ba. Şu tarapy. Ýa şu Elif Production'da klip düşürmägelle. Şonda skitke soranly ne şu ýazmaşdylar. Skitke. Bara men çık. Bir daha aýdyp bereýin. Wagtyňyzy alam okdum diýen. Dün jaňa diýen nirde sen diýip. Menin bir kafeýede oturýar, ýene kofe içip bolýan. Adamlar, mümkin bolsa bir dinleýin da. Şunu. Düýünjik edil 22 saat mundan öň bolan ýagdaý. Jaňa diýen, maňa nirde sen agam diýip, menim aýoglanlar jaňatda bir ýerek barýan ýadyr, barmalyydym da. 15 minut dur barýan idi geldi, ýagşy. Onuň biri ýalkymdan geldi, biri Gypçakdan geldi, bir 4-5 tane oglan bolup büýüşdiler. Agam diýär, sen bilen niýe erti toý gürleşipdirler diýär, 1-nji aprelde diýär. Menem bugün 1-nji aprelde, burun 30 mart diýär. Alyjak bolýandylar diýär. Ýok diýär, ony döwlet şanma gel ber, döwlet nirde? Döwlet, Şahir. Döwlet Şahir gel ber. Gel. Ana şuň güýdüne terediň, bir men çyklayna. Men ýerime bolup da öýdüň adam gözüňe getirip görüm. Agyr bol düňkü bolsun bolaw. Dün geldiler onu aýş toý ýeti dedi. Toý ýeti, teňme toý gürleşipdir 1-nji aprelde. Menem o şunyň boýuna diýanmaýdy ýa-ni. 31 mart bugün 1-nji aprelde diýdim. Ýok. Aňyň ýaşulym diýär, kakamam diýär, sen aýtmasaň bolanok diýip dur, ertesi sen aýtmasaň bolanok diýär amaňa. Emin alada goýdular o agam. Ay bir kilo boldy men aýnym gidip bilemek bol kim bilen gürleşdiň indi toý gelende gön men ýanyma gelip beýtme eýle bele diýip maňa diýip iň soňundan portret getirip berdiler. Uduldy oturmaýynlar. Ýarym saat keldi ana agyrdy. Portret getirip berip o amjan doglunyň gutly bol. Bir sürpriz boldy da onuň bir maňa bir goşgy diýipdirler. Şu goşgyny okudy. В общем, приятно болду да. Аллазан hemmeňde de 50 ýaşap, 50 ýaşyň aýaň saňa beýdiýmeýin o. Ýa-ni bir 20 ýaşy. Men kişilere diýän 50 ýaşap, 50 ýaşyňyzda Allazan awray bersin, awraňyz o Allazan göz gorasyn. Onuň şonu ýaly boldy. O. Jimjana şu men şuňa mikrofony bersem häzir özüme ögdürip duran ýaly bolýan, öwülseň erbeden dälmi ergen. Döwlet Şahyryň onu toý goşgusyny dinläliň. Ondan soň gyýlara söz geçiräliň, gyýlara elleme garaşy otur. Galan oglanyň köpse söhbet töşükde gutladylar. Arka YouTube'da öz gutlalaryny öldür tamaşa ederler. Böyle.
Köp sağ olun, gatı minnettar. Men şeýle begelýän halypam ýüreti ýaşdy unutmak meň nesibeme düşdi. Uzak ýaşa. Düň şeýtmedek tamaşa hoşgyn okap biljek däldim. Şonuň üçin okap bereň makul bolsaňyz. Ol sözlerine dile çeper, aydımları su dey akar. İyil içinne hormatlanır, ustad bağışı dövran sapar. Sesinden göğünün su içer, dost yarlarını gucak açar. Gülür yüzlü gülüp bakar, halypamyz dövran sapar. Işk derdinden hassa bolon, aydımlangdan melhem tapar. Her yerde söýülip dinlener, aydımçymyz dövran sapar. Dowlan önün gutlu bolsun, 50 ýaşa ençe sapar. Keşfin üýtgemesin dursun, uzak ýaşa döwran sapar. Döwlet şahyr bilen ýagşy, seni gutlap goşga goşar. Türkmen ile belli wagşy, halypamyz döwran sapar. Anjam Tamam. Döwran sapar göwnüňe sapar diýen bolsun. Tamam. Indi Sağol. Ýaşy, sen mikrofonu sen geçirdin. Göni. Döwran yeketek ağzını açman aydyp dinledi bilýän bagşy. Ýaşy. Aşyny bilen düşün söyle. Düşün söyle. Yüreğindekini aýtmak üçin ökman, keçi diliňe seni görkezmek ökman näle o? Sağ ol, ömrüň uzak bolsun. Sağ ol bahasyn. Şoň üçin Şunu ýaly. Aratmak Allah'ın o mikrofon. 50 ýaş ikimiz raveslik bilýän döwranjan. Biz bilen ýaşdaş ýok başga. Diňe ikimiz 50 ýaşyna aklar. Men şo bilmesinler diýip bileýim etmedim şöýül. Sen olsa açacan korkman ettin. Hemek sen bille 50 ýaşdadyň. Döwranjan ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. 50 ýaşa çenni dinleýijiňi muşdoklaryňy saklap bilýän aýdymçy az. Şoň üçin sana şeýle gowanýan Allahjan çağajyklaryňa ýetişdi, hemmesiniň bagtyna gowanyrsyn. Elmidama sen şatlaňa şaýat bolluk mundan meýlegem diňe. Şu anekdotlaryňy eşitip durýar sen adyňdan. Sen özüň bir legenda bolup galýardy biziň aramyzda. Ýa mehra berýän. Döwranjan, gysgaça gürlejek bolaýyn. Ýan halypalar sen adresiňe şeýle gowy arzular etdi, hemmesi hasyl bolsun. Bahana bilen, maşgalaň bilen tanışdyk. Gowandym. Şulaň içine başyň dik bolsun. Sungat elemini eýem ýaşlygyňdan, gowy izgallardan oňa da begenýäs. Hemişe sen uspehine yeten gowy derejeleňe begeneli. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, bahana bilen sungat adamlar hemmemiz didarlaşmagy mümkinçilikler etdiň. Oň üçin sag bol. Gutlaýan. Janyň sag bolsun, görjüň gowy bolsun. Sungat aleminde mundanam ulysyňlyklar arzu edýän çağıçyklaň ýany-ýollar şuň ýamanlygyny görme. Hiç açan Allahjan bagtly ýaşaň, çağılaň bagtyna wont ýaşa, çağılaň toýlaryny da şeýdip üýüşüp toý tutol Allahjan. Şoňa ýeteli. Döwranjan, doglaň gutly bolsun. Hawa. Şu durmuşda diňe söýüp ýaşa. Çağıçyklaňa gowan. Öz dowamatyň bar. Olam edil sen ýaly adabraýly ogul bolup ýetişdin. Türkmenistanyň belli wagtçylyk biri bolup ýetişdin. Çağıçyklaňa gowan. Раз. Дёвранжан, ты мой старый друг. Поздравляю тебя с днем рождения. Sen men köne dostum. Mikrofonları açın birazcık birdatlara aýtjak bolýar. Sag bolsun, başyň dik bolsun, görjüň diňe gowluk bolsun. Çağajyklaňa, maşgalaňa gowanyp ýaşa. Sunuw dälimne, tutan işleň üstünlük hemraň bolsun. С днем рождения, Gaganya. Döwranjan ömrüň uzak bolsun, maşgalaňyda özüňde jan saglyk arzu edýän. 50 ýaşa däl, 30 ýaş berýär. Gutly bolsun, dogançym janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, çağıçyklaňa gowan. Gödel Anna Muhammedowa. Döwranjan, uzak ýaşa, Allahjan şu neçeni ömrüňe ýüregiňe ýaly. Şu tebe çystinka i ömrüň soň neçenem şonu ýaly bolsun. Pozdravляю. Точно. Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdowa. Koy telefonumy.
Geçerşi, edid mihmanlar, ötünç soruyan dövran biraz giyeceğe qallık. Köp zatlar, qow zatlar aydılanlar, şoňky sen şanyňa diňe gowy sözler aydylmaly, diňe owudun sözler aydylmaly. Bide bir Stara Gwardiya. 20 ýyllanam kän, 30 ýylam bolanlar, tanış bolanmady. Ştaýda şuny aýtmasam, başga günü haçan aýtjak buňan zatlary. Skora pomoş diýende de döwran, iň ýakyn dostumydam döwran, dogonumydam agamydam döwran. 2000-nji ýylda ulluqan telefon sende bardy, bizde ýokdy şol. Ol, radio, qara telefonlar. Şonu ýatlaýan, şonu ýatlajak men. Hemem şunka akşamda biziň ýene de bir aramyzda ýok dostumyzy ýatlasym ele bayram tagan neresi. Şoňlerde avgust aýyna aramyzdan gidenne bana ilk ara aýtmadyňyz. Soň aýdaňyz soň menem sebäbi ol döwürler Kemalcana ulu ogluma ine garaşyp beren 10 günjüm galy. Dünýä inmegine şondan gorkup bana ilk aýtmadylar. Soň aýdanyňyzda da gynannym, ağladym 3 günnem Kemalcan dünýä indi. Şonu hiç kim şonuga garaşmady diýjek bolýan meniň tak wagtym mady. Ýöne bir wagt şeýle bolar ne ejem ýanymda bar, mejidem işde döwranyň telefonu bar. İlk bilen kime men habar beren yetiş diýip döwrany aýdýan men şonu. Gaýrat edin özüňiz gelmeseňiz men algamaly ýagdaýa geldim diýip. İlk bilen ýadyňa çem şodatlar. Näme üçin men aýdyp berýän döwranyň bir de şeýle ýakynyny aýdyp beresim gelýär. Obşum radnomma akiden özümiz zara mejid. Janyň sag bolsun döwran. Hemişe de biziň aramyzda şutkajyklaň bilen ýöne sen şutkalaň dobry. Näme diýende de hiç gowny degici sözi ýok döwranyň. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ýene de 20-30 näçe bolýar? 50 diýjek gal. Ondan kan iş bolup ber, ondan kan iş bolup bermeli normal. 20-30 bolsa. Maňa şey diýen bolýarlarda, Gülşat. Yarım kuruğa geçipsiň diýerler. Gadyr, yarım kuruğa geçip. Menem yarım kurukdan gowrak bolaýmyň da uýdy ýaşanmam maddi. Kutlu olsun. Uzak yaşa. Müjde buş говорить. Elimdäkin gaýrat et alaýdaýyn. Yo, bu ne? Sumkany alaýmy burada? Sumka Mejidiň eline. Yok, beýleki sumka. Mejid Şeýheýew. 50 çotna çyslo bolanok 51. Inniki ýylyňa şu, sakla inniki ýyla çeni. Hawa. Девраджан, Рушат сказала, один из самых близких братьев наших, да? Хочу пожелать тебе в этот день всего самого-самого хорошего. Все твои заветные желания сбылись. Дай Бог, чтобы твои дети тебе всегда на радость приходили домой. Спасибо, дорогой. Вот. С тобой сколько городов мы исколесили, да? Сколько историй было у нас, да, в жизни? Много, да, можно что говорить? Это одного вечера мало будет. Да? Emmeden aýdaýmy o mejid. С днем рождения, брат. Halipamız Döwranjan. Toyun kän bolsun oğun. Ojaň awat. Maşgalaňa goň. Daim diňe toýly günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Tamam. Mehriban Halipam. Doglanyň gutly bolsun, janyň sag bolsun. Saňa sungat ýoluna diňe üstünlikler ardy edýärin. Çağalaň bagtyna goň. Diňe toýlaňa geleli, hyzmat edeli. Güleriň solmasyn işmi bolna. Tamam. Döwran Kadirov diýip ýekajemet. Döwran Kadir we Döwran. Döwranjan gelberik. Men şul bolmasa men aýdymam aýtmalar, dogry maýdan oglanlar o. Döwran Saparowyň aýdymsada gelmeginiň esasy wagtlarynyň biri. Men oturşykda para gaçan öldüm, gelsen o berik. Gelsen sen o ýa-da oglanlar gelberik. Sen berin, sen näme aňarda dursun o. Gelowerik mi? Parajan. Oň şowadan nana mergenem, sagada serediýä bol, näçe boldy? Özüň gurlap, özüň diýnýä bar. Indi bir aýtmalar bar da, her urdatlar kan gurlasyň gelen ok ýene. Döwran Kadirov, 8 BMK'dan biziň
Halipa sadan namaz Döwran Saparowyň aýdym sady ýoluna düşmegine ilkinji ädimlerini gollan halipa Döwran Kadyrow. Ay öňe agam diýemokdum men. Dost diýerdim. Inni agam diýen, agam ýaşyň uzak bolsun, başyň dik bolsun. Allahjan görjeň gowy bolsun, mundan belek beýik arzuwlaň, pullaň köp bolsun. Başga näme? Maşyna Mercedes bolsun. Sag ol. Amcan yürekden kutlayan, sen hakkında näçe söz aýtsaňam az, özüň bilýänsiň. Yürekden kutlayan, ýaşyň uzak bolsun. Döwletçanyň bir gowy sowgat bar diýär. El sowgatly gelýän mihmanam gözüňe has ysy görnýär. Elimdäki almada bolýar diýär. Oho, çapak salalyň. Altından ýürüte döşe dakylýan nişan, olam o da saat açary bolmaly. Saat açar, doğru. Bir men çykla ýagşan. Men emmeňde ardy ödýän şular ýalyk şägirt ýetişdirip şulara da gowunmak. Öz aýdymlygyny başga birine diňläňde elmudama ýüregiňe laýyk bolanokda. Şular ýaly oglanlar bar da şulaň öwleşan birinji täzem. Diňe men aýdymlamaý diýatda, onuň aýdy öwleşan öz başyna da bir zatlar dörede diýip bu. Onuň ýene bir zada aýdasym gele mergen janna. Mergen men bir gepleşik etdik de gyýdylar. Gyýdylar oglanlar, daýlar. Kim gürlemedi? Näme şükürletmediň ýeter gyýdylar gürletmelemeň doglanyndy. Ay ýagşa gelin, jaňa abanlar öýtmändir o. Onu gutlagallar menden. Enes, o gutlagallar. Ýa-ni gepleşik etdi mergenjan. Şonuň bir diska ýazdyk. Onuň bagşlardan gutlanlar bar. Menim doglan ýerim nirde diýsene, doglan ýerim Krasny Kresde diýip başlaýşymdan bir ýarym sagatlyk wize kaseta bar. Şonam şuny o. Elýaly paýlaman şonu paýlaýyn diýdim, şunu näder paýlatjak. Amatrak da diýis oglanlar soňga diýerler o. Assalamu alaykum. Ali paýaşyň uzak bolsun, janyň sag bolsun. 100 ýaşa. Koşup özüm ziyada, süyeme ziyada. Kunum gitti sıvır yara, olsa da mehrivana. Koşup özüm ziyada, süyeme ziyada. Ay mı yasin, gün mü yasin, bıdırlar içine. Şemenimi sana, baktım olup dol dünyana, süyana, bir elini gülüm bana, bağladım şemenimi sana, baktım olup dol dünyana, süyana, ziyada. Ay mı yasin, gün mü yasin, bıdırlar içine ziyada.
türkmençilikde 4 zat boşlukdaki işgalın eken. Şoň birincisi saçagy, ikincisi sallançagy, üçüncüsü kucagy, dördüncüsü bolsa toyunna tans meydançasy. Aydın şagirim, aşıgı ölüm. Men aydayın aydım, salatlı sarım. Meni oda uyar, nelik boğalım. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Mal gözlerime kurban, şirin sözlerime kurban. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Mavi gözlerine kurban dime, şirin sözlerine kurban dime. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Bağlarda gülsin, toylarda bilbil. Ayıvana adaşımdan buğunum her gün. Yüzü sözlerim sen, şeker mi parlan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Mavi gözlerime kurban, şirin sözlerime kurban. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Mavi gözlerine kurban dime, şirin sözlerine kurban dime. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Ay yoğlan beyle, söylerin dime. Sevginin odunu kalbinde koyma. Yüreğine dil salıp oturdu oylan. Ben senin aydımla aşığı devran. Ben senin aydımla aşığı devran. Söyleyen diyenin yalanı, söyleyen diyenin yalanı. Dime deyip batma gaygıgama. Ünsün bir aydıma sağda söyleyen diyenin yalanı. Söyleyen diyenin yalanı. Dime deyip batma gaygıgama. Ünsün bir aydıma sağda. Doğlun gününü kutlu yaz devran. Uzak ömür arzu edeceğiz devran. Bugün yüreğimde kalmasın arman. Yanlan arzularım yanlan, doğlun gününü kutlu yaz devran. Baktı ömür arzu edeceğiz devran. Bugün yüreğimde kalmasın arman. Doğlun gününü kutlu yaz. Sağ ol. Sağ ol. Minnettar. Toy etsen telefon çağırmalı. Ha, seni öz ayratın. Baran toy 70% şoğunu özsün alıp biledi. Malades, malades. Ini mihmanlar davaramızı devam ediyoruz. Kemmemiz şuun hormat koyan halifamız Devran Saparf'ın doğulun ünlü jubiley yaşını yığınırlık. Devran halifa vardı aydanında. Bir neçe de adaydı polyada. O hiç yeri iyiydi, üzüksüz. Yürüyte, fiilaglar, arzular. Aydı oturmalı. Yönü. Devran halifan gövni 5 yaşa çağan kıyali.
Biliyor musun? Guni bir sadiyan, sakannat. Yüreği neyli? Yüreği idil arsın sungotiyalı. Yüreğinde zat yok halifa. Onun? Onun burnu idil tenkiyalı. Öyle tenki beyi kaptalı oku. Ova. Hazır sakannatlığı nur işke yalı. Aydım ayısı İbrahim Tatlıses yalı. Sen bana gözüm gözüme tay, bana tay, bana tay. Dilin gel söyledin, koyma sözüme zar, sana zar, sana zar. Nire baksam, görgen yerine sen çıkan oğlanımdan. Min çağırsam yar, sen gel sesime gel, karıştırma beni. Gel gel söyle bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, sen çekinip durma. Gel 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 söyle bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, yar çekinip durma. Koy getir yüreğimi, önkü yerine yar, bana yar, bana yar. Seyredip yoluma, gözüm gözüme zar, sana zar, sana zar. Nire baksam, görgen yerine sen çıkan oğlanımdan. Min çağırsam yar, sen gel sesime gel, karıştırma beni. Gel gel söyle bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, sen çekilip durma. Gel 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 söylendi manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, yar çekilip durma. Manga, manga, gel gel yüreğim bir manga, sen çekilip durma. Gel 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 söylendi manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, yar çekilip durma. On yaşa yetmerken kedil bu dünya. Çağa toğlanıp oyna vermeli. Ovan ortasından geçen mesui, eşikli, eşiksiz boyla vermeli. 18 yaşta kan kedil bu dünya. Gayzar minki deyip geple vermeli. Gün günden üyt köşüp gelen gülleri bir-birinin idine teple vermeli. 35 yaşta kan kedil bu dünya. Arkana alada yükle vermeli. Uzak yolu düşün, yoloksu değil, yetecek mendilini çekle vermeli. 50'in alkımında kedil bu dünya. Entekler yaşlığını yatla vermeli. Süyücü güller bilen başagayıp olup, yıllardan yıllara etle vermeli. İne, 70'den geçen son, kedil bu dünya. Kalbini pekliğe oyka vermeli. Ümit ünne verip yaş gelenlere şerişe başını yayka vermeli. Şeydip sallansaktan sonku demeçin güller arkanda daşa vermeli.
Asıl mun kedilsiz günü yok eken. Munna kedil edip yaşa vermeli. Mehriban halifamızın ömrü uzak bolsun. Kimi ise durmuşun lezzetini, hormatını görüp yaşadı. Canı sağ olsun. Çağların ağrında kimi ise başı dik bolsun. Hormat bilen Safa Ariflerin adı bir maşkalasını tüyücülük tortuğun yanına çağırıyor. Oylanyan sen hakta xerete her şağı Yürügümdü koydum ayrılık tağı Çol bedel gıydım benim tegarı Yürügümdün söydim seni ödedim Seni yatlap gündüzüm kaladım Dünyamdan alyasın söyledim Bugün beni kodu koyup gitme gözelim Seni yatlap gündüzüm kaladım Dünyamdan alyasın söyledim Bugün beni kodu koyup gitme gözelim Yalvarışım çalışmanın güzel kıyda İstedim şu köyün tümünde kıyda Rada sen yüreğimden ama budur Yalvar yal gözüme beni güzelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam yaran yasin sevdim Bugün beni oldu koyup gitme güzelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam yaran yasin sevdim Bugün beni oldu koyup gitme güzelim Sağ ol barsın Oy şu götürük işemedi yani. Oy şu yandan yani yutkaşı bukan yani. Oy sol yanlanın avudan ardular yani. Halifan geleceği, göreceği, durmuş kimi ise avudan oldun. Ya sudan oldun, zartan sağlarına oldun. Yürüdü ulan sen. Yadımdan şakmadık hiç yavaşlı gece Koğurcu gözlerim bağıtıma dice Korumal edimden alımda poza Kıvrımı dedim şanlı gidelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam yaral yasin sevdim Bugün beni kodu koyup gitme gözelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam daral yasin sevdim Bugün beni kodu koyup gitme gözelim Halife yaşımı değil mi olsun? Görüşün dine kovulup olsun. İbrahim. Ene yürekten yürek tapılmaz. Enenin yürek güllen nebittir. Esenin hiç erbet ardı olmaz. Ardı abadlık. Hem de sağlıktır. Görüşün dine kovulup olsun. Karrama. Karrama. Oylanyan sen hakta xerete her şağı Yüreğimde koydum ayrılıkları Çol bedel kıydım benim tegarı Yüreğimden söydim seni bedelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam daral yasin sevdim Bugün beni kodu koyup gitme gözelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam daral yasin sevdim Bugün beni kodu
Seni şeyle gödersin. Şeyle ediyse. Canına can veriyen canım geceler. Bakatla tan yetmez gövher kızıl kim. Dünyam daral yasin bilim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Beni yatlap bugündüm kalalım. Dünyam daral yasin bilim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Lame. Milyonu ali kırız. Izakna gidişti. Emme söyleyenler bağırtan tüy tatışarı. Свою жизнь для тебя превратить в цветы. Еще раз. Миллионы алых роз. Из окна видишь ты. То влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратить в цветы. Этим жан-жан, да вот наш вариант. Мама. Мамочка. Мама. Ты, родная. Спасибо. Мама. Ты больше, чем все. Просто мама. Мир это ты, мама. Без тебя мир это просто... Это не mir. Это не мир. Это... Eceler canı sağ olsun. Vatanından bolsun sürgün, doğduk yerden göçen ağlar. Sayrak dillen kalsın bir gün, eşen ağlar. Eşen ağlar. Tenne derdin sürse köküm, azasını çeken ağlar. Emma sana çümse diken, eşen ağlar. Eşen ağlar. Yengtesi de yollan kıyını. Ağır yol geçen ağlar. Yengen bir emma yeni. Eşen ağlar. Vadasından dönse olğıyız. Göz yaşını içen ağlar. Oğlum yanını deyip oğrayın. Eşen ağlar. Eşen ağlar. Beni bir gün yer yudur. Yaşı ezden keçek ağlar. Kırkımdan son yar unudur. Eşem ağlar. Eşem ağlar. Bakşı coşigerde döröder bir saat. Şahir coşigerde döröder desan. Ene yürekdek yürek tapılmaz. Ene öz mehrinden döröde antar. Yatmadı uzak gece yatmayın. Geçmişin geleceğin yüpün katlayın. 50 yaşta çağalımı yatlayın. Bana ecem canım hudutun berin. 50 yaşta çağalımı yatlayın. Bana öfkebemin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Eceler canı sağlık. Güler yüzünü solmasın. Bir kov toyun olsa diye. Toyunda iyilin günün olsa diye. Arasında ecen olsa. Yine bakın. Şollar bakın adamlar. 50 yaşta ecenin varlığını kol piyasamak Alipa. Sizin şu dünyada baktırlığına bir ulla katı utnaması. Ne can? Yaşımı da koltan. Ne miyse? En atağında kol piyasa. Toy bidatlı sen ehlim ikballara toylarının adından Halipa'nın öz adından tağ olsun aydı. Halipa. Yaşın udak bolsun, canın sağ olsun, emeyce çağacıklığın arasında başın dik bolsun. Hem bana da göreceğin atnaşsana dine toy bolsun. Şeyle bağıtlı bağıtıyar dövri, bağıtlı bağıtıyar ömrü peşkeş eden mehrivan, kahraman arkadağımızın belent baş aman bolsun.
Rawaç mendili dowam bolsun. Owadan yurdumyzda hemişe toylaşyn. Bu fırsatları gaýtalap bolanok. Ýöne bu fırsatları gaýtalap tomaşa edip bolýar. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, bajaýyp akşammy ýürüýte hemişelik ýadgar gallaran yurdumyzda iň naýwaşy video, foto studiolary Yaxşı show Ellis Production toylaňyz käm bolsun, janyňyz sag bolsun. Hoş, sag bolun. Ýylda 124 milyon prosmotr alan bu aýdymdan berle dowam edýär. Sağ olun. Hana gatsam şowkun ya. Hana galsın bokun ya. Dörüsün teni tolkun ya. Koşulsun taza her kim ya. Aramsın taşla tarih, bedenin bari, utansın yari ya. Ulu gitçi bari, gelsin beri, tan soynari gel. Boşudun gırani, öçür çırani, kıymalı hani gel. Bu gecenin yari, geçmezin uğri, aç golleri gel. Filap durma gel başlanır sen, taşla inni sen taşla mani